Aşgabatda hastaxanalarda ölen hastalar bilen hoşlaşyga ruhsat berilmezden yapyk tabutlarda jaýlanýar. Morgun işgärleri ýörite geyimlerde, gonamçylyklarda, mazar gazyanlar hem ak kostyumlarda, elliklerde we ýörite maskalarda işleýärler. Bu COVID-19 resmi taýdan hasaba alınmadyk ýurtda bolup geçýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri koronavirus keseli bilen bagly her gün özleriniň şaýat bolýan ýagdaýlary, şol sanda ölüm wakalary barada habar berýärler. Ýagdaýlaryň biri barada Aşgabatly çeşmämiz 18 fevralda şeýle gurrun berdi. Ýokunç keseller hastahanasynda ölen bir tanyşymyzy jaýladyk. Morgda ölüm şahadatnamasyny görenlerinde siz üçin hoşlaşmak dabarasy ýok diýdi. Ýörite gora ýeşikli işgärler çykdy. Diňe merhumy aýalynyň we oglunyň girmegine ruhsat berdiler. Basym tabydaşdylar. Merhumy chlorly ak mata örtülen jesedini görkezdiler. Onuň kellesi we ýüzi hem örtülipdir. Merhumyň ýüzündäki örtkini çalaşdylar we sizin kim edip soradylar we derrew tabydy ýapdylar diýip efirde adynyň agdalmazlygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, çoğunlyda morgda 2 bölüm bar. Biri musulmanlar we beýleki hristianlar üçin. Olaryň adaty jynada çäreleri tapawutlanýan hem bolsa häzirki wagtda jaýlanyş çäreleri sanitariýa düzgünleriniň berk-ber jaý edilmeginde gyssagly we bir meňzeş geçirilýär. Paýtagtyň gonamçylyklarynda işçiler ak kostyumlarda, elliklerde we ýörite maskalarda işleýärler. Madarlar çalytkadylýar, derrew tabydy düşürýärler we gubury tiz ýapýarlar. Merhum bilen hoşlaşmagy baran adamlara Depti surlara göre mazary bir gysym toprak zyňmaga da ýol bermeýärler. Türkmenistanyň häkimetleri global pandemiýa döwründe ýurtda ýüze çykýan koronavirus hadisalary we ýokary ölüm derejesi barada açyçan düşündiriş bermeýärler. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Lukmanlar bolsa, ölüm derejesiniň ýokarydygyny ilatyň agla we köpligine kadyly lukmançylyk kömeginiň el ýeterli dälligi bilen düşündirýärler. Näsaglaryň köp bolmagy, hyryndykyň hastahanalaryň geçişiksiz şertlerde işlemegi, karantin zoluklarynda hastalar we lukmanlar üçin agyr şertler ýaly ýagdaýlaryň fonunda ýurtda dowam edýän derman gytçylygy we gymmatçylygy hem ilat köpçüliginiň öýde kadaly bejerigi alyp bilmezligine sebäp bolýar. Mundan başga da saglyk işgärleriniň bellemegine görä medisina edaralarynda arasaçylyk şertleriniň pesligi, hastahana içindäki infeksiýanyň ýygy-ýygydan güýçlenmegine we hastalaryň ýagdaýynyň agyrlaşmagyna sebäp bolýar. Ýogsa da hastahanalaryň korpuslarynyň arasaçylyk çäreleri üçin wagtal-wagtal bir näçe günlük yapylýandygyny lukmanlar belleýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä koronavirus bilen kesellänlerin ýa-da keseliň bolmagy guman edilýän adamlaryň yerleşdirilýän karantin zoluklaryndaky ýagdaý has agyr görünýär. Polemiksyň jaýlaryndaky hastahana barada edilende lukmanlaryň öýleri ony wagt synamak diýip atlandyrýarlar. Köplenç koronavirusy tasdiklayan testler bolan ýataglar ol ýere keseliň ýeňil geçýän görnüşinde alınıp barlayan bolsalar bir näçe günden soň olaryň ýagdaýy agyrlaşýar diýip paýtagtyň saglyk işgärleriniň bir näçesi bilen gürleşen habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä karantin zonasynda hastalara olaryň ýagdaýyna görä çemeleşilmeýär. Lukmanlaryň we ýa-da şepagat uýalaryň hünär derejesi pes bolup edilýän sanjymlaryň we berilýän dermanlaryň mukdarynda ýalňyşlyk goýberler we bir-birine gabat gelmeýän dermanlar berilýär. Adatlyk radiosy bu karantin zonasynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ministrliginden maglumat almagy finansiýar häzirlik çeden tagallarymyz başa barmady. Aşgabatda Öň Polimex Türk kompaniýasyna degişli bolan bu binalarda ýerleşen karantin zonasy geçen ýylyň tomus aýlaryndan beri COVID-19 testleri oňy netije görkezen hastalary kabul edýär. Odal habarçylar karantiniň takminan 1000 adama niýetlenýänligini, bu karantin zolugynda aýratyn şertleriň ýokdugyny, lukmançylyk işgärleriniň gaty kyn şertlerde işleýänligini habar beripdi. Ýurtda häzirki wagtda koronavirusa garşy vaksinasiýa edilýär. Ortiýetiň Sputnik V vaksinasy töwekkülçilik toparyna girýän adamlar edilýär. Olaryň arasynda medisina we polisiýa işgärleri, jemgyýetçilik ulag sürüjüleri we köp sanly adam bilen aragatnaşyk taklaýan döwlet işgärleri bar. Türkmenistanda koronavirusa garşy vaksinasiýa fevral aýynyň başyndan beri amal aşyrylýar. Ýöne paýtagtda da köp sanly medisina işgärine entek vaksina edilmendir. Şol sanda koronavirusly näsaglary kabul edýän hastahanalaryň işgärlerine
18 fevral Daşgabatdaky habarçylarymyz häzirki wagtda 7-nji saglyk öýünde işärlere koronawirusa garşy vaksinasiýanyň doly edilendigini, 8-nji saglyk öýünde bolsa işärleriň käbirine vaksina edilendigini anykladylar. Ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny resmi taýdan eglan eden Türkmenistan ýanwar aýynda koronawirusa garşy orsetde öndürilen 2 vaksinany hasaba aldy we beýleki öndürüjilerden vaksinalary satyn almak mümkinçiliklerini öwrenmek isleýänligini ma'lum etdi.